Yer ýüzünde näçe bir hereketler we adamy ýykýanlar. Ýakynjaň ellem bermek. Ananýan adamyňdan awunmak. Işga ýetmän ýykylmak. Ýa-da jahillikda günah gazanyp ýaşyllyga ýetip azap wyjdan tutmak. Türkmende boldy. Ähli musulmanlar etçek işimizi bilipdir, oýlanyp, akıllanyp edip. Ýaşyllyk derejäge ýetseňiz azap wyjdan tutmaz. Köneler diýipdir. Divar nem ýykar, adamy gam. Bergitsin. Goýarys.